150 jelese soru cevap bölümünden. Bugün tarihimizde olsa 1402 yılının mehr ayının 19. günü ve 1445 yılının Rabiul ayının 25. günü ve 2023 yılının Oktober ayının 11. günü. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Elhamdülillahi vel minna Allah Teala'nın tevfiki boldy. Rabbim Allah Teala menden hem kabul etsin. Baştaki dostlarları ki şu urda bana kömekçi bolýanlar hemejemden kabul etsin. Elhamdülillah. Bir gapdalan live Instagram payş boldy. Bu tarapdan da TikTok'un yani live payş boldy. Allah'tan tevfik berden inşallah menden melek Peygamber Aleyhisselam'ın tercüme hali sirati bolsa yaşanmayan haýty bir live bolsa inşallah taala onu inşallah suratına belirtde alıp gider. Kawatlar bolýa biz bir mekana bolýas bir ova bolýas yaşanmayan bir mekana bolýas internet çatada zayıf bolýa aýtýanym bolmaýa otam şonda barahim bolmaňar. Habareli soru cevap bölümünden bir gece awak soru var. Awak soru ki yırtsırıya gecede gündüzde Allah Teala korusun. Onun sebebi näme, illeti näme, ola ayrı bir gurrun yırtsırıya musulmanın vazifesi näme? Yırtsırıp oka tenini fark etmeye öýde dursun, mescitte dursun, yaşama meclis namazı kıyıp dursun. Haýty bir ýagdaýda bolsaň, şeriat boyunça din İslam'ın hüküm boyunca yer sebepte oka näme etmeli. Elbette menin hadisini tapmadım awval dowli hadiste. Gözüm önünden geçen hadis var. Şol ýadymda ki şu taýda şeriatymyzyň desturşy ki yer sebepte oka durmaly, belki çykmaly. Ýene çok mer sirip ay näme bolsa bolsunda Hudaýyň başa getireni görerse diýip durmaklyk hata. Hetmin çykmaklyk gerek. Son Hudaý Tebarek we Taalanyň gahry gadamynyň joşy getiren wagty Hudaý Tealanyň gahry gadamynyň mukabylyna pehlwançylyk etmekdik. Hem başyma näme getse şowrar diýip durmaklyk bu bir şeriatyň töýmeýänler. Belki çykyp da bir aýra bir mekana götürmeklik gerek. İklen soruşy ki bir amamy mescit bar. Piş amam diýilýär. Mescidiň amamy bar. Mescidiň amamynyň wezifeleri näme? Mescidin imamının başta vazifeti 5 wagt namaza şu imam boljak diýip boyun alypdyr. Şoňa teýýarlyk tapmaklyk. Eger ehýanan haýsy bir wagtda bir adamda iş düşýär, ayet bolýar, toý bolýar, haýsy bir ýagdaý bolýar. Imam sırrını tapylyp bilmejek bolsa, hetmin şo ýüki, şo mesuliýeti, şol hükmedilen zady dogry suratynda yerini yetirecek adamın boynuna tapşırmaklık şoň wazifeti ki adamlar barahym namazyň hakynda heýran bolmadylar. Ondan sonra da imamyň mescidin imamynyň bir ulaqan bir wazifesi ki mescide kim gelýär, kim gitmeýär, kim gelmeýär. Kim gelýär, kim gelmeýär daş çevrene öýü bar. 1 öýdür, 10 öýdür, 5 öýdür, 25 öýdür. Ne kadar adamlar ki şu mescid bilen taalluky var, şu mescidin adamsy diýip tanylýan adamlar var. Şol adamlar mescide gelenine gelmeýänine şony iýdirlemaklyk şol imamyň bir ulaqan wazifetiniň biri şu. Çünki Peygamber Hudaý sallallahu şu at janyşyny ýetdi. Biz Peýgamberiň ornmatary diýen ýalak ýerine oturan diýip ulama diýip bir ödümede suratynda ilaratynda bir şol diýip tanylýar. Peygamber Aleyhisselam her wagtda mescidine biri gelmese, zat etmese, şoňa dedim habar alarmışdy. Ki palany nerede? Näme boldy? Näme mescide gelen akyp diye habar alırdı. Şu suratynda peşimam mescidin imamynyň da bir wazifesi ki gelmeýän adamlardan habar almaly. Arada dostlaryň bir gurum bolýar. Men mescide bardyr da dostlaryň biri gurum beren aýtdy maňa. Dostum diye mescide bardyr diye. O mescide baranda diye diye uçak geňir gedile diye. Palany ýaparym bileji mescide geladi. Şu da bir ýalňyşlyň biri bilen garandyda. Hawa. Bir haýsy bir ýola gurupdyr, sagyny gurupdyr, sowalyny gurupdyr, ýyna defdir. Haýsy bir
Yanlışlığa giripdir. Hayta bir bolumsuzluğa barıpdır. Ne olup keptir mescide. Ştada kıynan sakta mescidin de adamları falani habıda gelipdir. Bu ne etip ya? Bu falan deyip de şey deyip mescitten kasırmakla sebep oluyorlar. Şada ola hamır yanlışın biri. Mescidinin amamın vuru vazifesi ki şol adamlar iki mescide gelmeyenler şuradan haber almalı. Eğer ehyanın gelmese şon izden adamı vermeli, can etmeli. Hayta bir yaşanan haber almaklık şon ola hamır vazifelerinden biri. O miyah doğsalın gurum verdi ki falani di mescide vardır diye. Doğsalın gurum verdi bana. O zaman o şey gelir yaptırdı diye. Sonra bir neçim vardım ben niye? Sonra neçim varım toram diye iş çıktı diye de bana. Ama diye yankı teorik işlemeni çıkıptır da dediptir. O zaman şonda diye benim mescide gelmende ama benden haber aldı diye. Ben tence de falan yerde. Falan yeni bir haber aldı. Tence de falan yerde. O adam hava gel mescide deyip diye şu mescidin imamının menden haber almakta sebep bolu men yamaşadı mescide akıl öğrenişmekliğime diye. Ne kadar kavgalar diye şüphem olsa biliyorum. O mescidin imamının vazifesinin ulukamır vazifesi neymiş? Şol adamları yıkışon elinin aslında hulası şol imam deyip tanıylıya. İmam deyip tükülüptür şoları halaldan, haramdan, farzdan, vacipten, sünnetten, mustahaptan şeriat boyunca şoňa barahim suratını adamlara öwretmeklik şoň bir ulukamır vazifelerinden biri. İkinden soran bolar, yasadan soran bolar. Haydi bir wagt bolsun Kur'anyň manysyny bolar, Kur'anyň zahiry bolar, hadis bolar, halal bolar, haram bolar. Şol imama ulukamır vazife şolara näme öwretmeklik, adamlara öwretmeklik. Elbette bir da bayanışta da o başta da bir vazife var. O yani köp adamlar şonu yattan çıkarıqlı. O da näme? Milletin vazifesi imamın hakkında näme? Hop sen hamane mekenlik, sen taraşkar, sen çölökçi, sen tacir, sen yine burada, sen günahsın kavlak kesip yersin. Sen günahsın kavlak kesip yersin. Hop imam da egerstada imam bol hem günahsın kavlama olsa. Hem gelip milletimiz içinde namazı vermeli olsa, hem bunları halal haram öğretme olsa, hem namazı gelmeyenden bir haber alma olsa, hem yine burada etme olsa. Bugün olsa ne yaparım kavlamalım sada? O zaman sada mescidin imamının şol yer içeri geyer angır berber hars harazatı var ya da on imamatının ol hakikatde yani on ki pulunu on edenişini ki pulunu ödep bolmuyor. Yönese imama mescidin imamına kömek deyip gerekli ki biz näme deydi? Şu mescidin imamına kömekçi bolmaly. Belli bir aylık bağlantın ewlin artyn etmejek, horlamajak, harlamajak şu mescidin imamını gollamaklyk gerek. Şeşede hor bolmasın. O kadim zamanna Hazreti Siddiq'ın vatında, Faruk'un vatında, Hulafa'nın vatında, haydi bir adil Müslüman padşahın vatında ol imamlığın manah suratında aylıklığını, güllüklüğünü, günahsızlığını näme bererlemişdi? Şol Beytül Mal'dan bererlemişdik. Bugün konu Beytül Mal vatında yıkılıp gidigdi. Ardan çıkıvını näme etmeli? Şol mescidin adamların teorindeki adamlar şolun vazifesi şu imamı kollasınlar, zat etsinler. Ol imamdan da iş hem takaza etsinler yani. Ki imamaga sen zatı gaýgatma, günahsız gaýgatma. Näme olan çıkmamız var? Qeyda olan çıkmamız var. Mektebe öğret bir de halal haramdan öğret deyip de şu tuğratınla ikilini inşallah bir ilalaşıp da şu tuğratını arkalasala inşallah şunun bereketine hem dünya hem ahiret abat bulur inşallah. Hop bu da bir soru. Üçten sonra şey. Bir Müslüman doğumu deyiptir, ben taksi telefonu sürüyen deyiptir. Ben taksi deyiptir da. Millet men kirayna tutja deyiptir. O da millet men kirayna tutmaklığına deyiptir. Meni günah yelikte arkidayala deyiptir. O da akordeon var. Caz var, ork var, gör var, zir var. Şu dağıtımı arkistiyarlı deyiptir. Ya orta deyip de heleli iş yaptırdı, 4-5 binemin maşinime karrağını ota diyarlar, yaş üstüne izranar oturuyorlar, neyle? Yürü, dansmanata. Falan edik ki heleylin, şu da kabristanı kubuşu barmakı doğur der, şu barım günah kaçırken ahunağı bir de ihtiyarlı diye. Biz ştada gitmekteki ecadamız var mı ya yok mu deyip sorarlar. Dikkat edin Müslüman doğullum. Bir fetva var, bir takva var. Fetva taydan hava sen işin şey. Sen işin mutlu manah suratında şu adamda başını öte sana ekitmekteki ecala. Yöne, takva näme? Şeyle bir yere gitmesinlik. Ama böyle bir yere var. Hemen gidip başlayacaklar günah karşı deyip de gören çekmeklik. Yok gidip de fetva var, ecada var da yolla bariya kan elinden geliyen mota şol denanalara. Yerkadamın fark etmiyor. Şollara netihat belirtmeyen mutan vermeklik. Öd elim bilen, öd dilim bilen şora aydıp diýmekdik. Eger elinden gelýän bolsa.
Eger elinden gelmeyen bolsa, onda haydi bir ahundur, molludur, şulardan uğruna gurrun berilen bolsa, awalda sen taşan hakkında teyyardan bolyan bolsa, şoň mana kasetini, videosunu, zatını şol masjidine, maşinine koyup da, yaşuşla bundan kulak atayla deyip storatında şolara kulak attırmaklık. O şu tada ortada sen yolla baryakan bir suratına müzik ayttır deyte falan ayttır deyte evet diyen etmeliler yani. Evet diyen etmeliler. O tada o sen vedifen, sen hakkı bir ayttıracak ki ayttıracak kadar ecadan mı? Ya başta bir gurun etede mi? Belli bir gurun yoktu işte ondan suratına aytmaklık gerek. Suratında bolsa onda hiçbir irat yok ki var akim suratları akitmektige yani. Takva akitmesizlik, fettava akitmektige, yöne akidende de elinden gelip duran muhte öğlen netikat ver, bolmasa da şoparım akum bollan hidanı koydup da suratına şolara netikat vermeli bolur yani. Yeni bir soru şey. Müslüman doğumunun soru elbette bir avvalle geçen soru olabilir. Şon bir 150. cerete bir. Şu YouTube'da koyular 28-29 koyulandır. Kalalarda inşallah koyular. Yöne avvalla köpten köp geçen günün sorularını hemen aydıp vereyim. Bir Müslüman doğumunu deyip de ben ayak bağışla namada baramda deyip de peşavım kısta ya. Şu peşavım kısta yaptığı kan namada kıymaklık doğru mu ya doğru değil. Dikkat edin o da. Sen nefil olsun, farz olsun, vacip olsun. Haydi bir namada bolsan. Şu doğrultunda peşavun kıstasın, terek ağram versin, yel ağram versin fark etmiyor. Üç suratın ortasında da bir üç tane yağdayı ortaya geliyor. Üç suratında da yani tedekte, peşavde, o şu doğrultunda yelle, üç tane yağdayı ortaya geliyor. İkisini ecada var okuymaklığa, o birini ecada yok okuymaklığa. Okuyarsan değil mi? Öğrelab okuymalı. Dikkat edin o da üç tane yağdayı. Bir, peşav, tedek, şu doğrultunda yel. Bayoklu bir, ayoklu çıksan, burada gelecek yöne. Onda hiç bayoklu desem, namaz okuyuvermeli, hiçbir ayıp yok. İkinci murat, peşav, tedek, yel, bağlığına, belli boldu bağlığı. Yöne ağram verene, sen avarakın bir başın fikrini çağışırıp, doğduğunda işletecek ya, burada çık bağlığına doğu, fikrini çağışırmayan şu suratında bolsa, bununla da ayıp yok. Namaz okuyamalı. Kavdu ne mi? Gidip de varakın namaz dehretini, şu suratını yamaçlardan kılıp, terden okuymaklı, kavdu şu. Ama okuysan da okuyup durdun, bunda da bir günahkarçılık yok yani. O zaman üstün surat ne mi? Üstün surat yok. Yelle var, tedek de var, şu suratını varakın, peşe o. Haydi bir var, fark etmeye. Anırdan defke diye. Doğduğunda işletti, hakka seni böyle şeyler arandırıp da varakın bir demin düzüp dur diyen olsa, onunla o namazdan namaz bulmuyor. Namaz o suratını okuyup da varakın. Hak etmektik mekruh tehrimi, o namazı öğrelab okuyma böyle, eğer okuyduğum da. Haydi bir vakitte sen namazın ne namazı doğunda, bir de ne var ağram verip duranlardan. Bir gelir geçer ağrama sen doğunda, gelip geçti bir 5 saniye, 5 seken, gelip geçti. Bu da savulluğu. Yok, hakkayt ağram verip durunu, bolman mi namazın bolmalı ol ya. Bozak ne yapan bolmuş var. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Durun yerde selam vererdin. Sık gidersin namazdan, gidip de namazda dehet kılıp da yamaçtan şu doğrultunda, yamaçlardan şu doğrultunda namazı okuymalı olur ya. Şu doğrultunda. Hava. Yeni bir sorum bir şey. Ki eğer ben bir ödüm namaz okuyup duram olsam diye taraf. Ya namaz, cemaat okuyup duram olsam diye. Bir de ne dehretim podul ya. Ya dehretimin yokluğu yadım açıyor. Namaz okuyup du, bir de ne dehret podla ya. Haydi bu doğrultunda, burnu kanaptırdı. El kanaptırdı. Şu doğrultunda var akım. Bir anıdan bir tuzağı geliptir yaş oğlanın kıyalık. Yaşama menefere hem yel çıkıptırdı. Namazda durdun ne namazdan çıkacağını. Çe cemaatın içinde olsun çe. Ne mi bir ödüm var. Şunu ne etmeli? Yan kayıtsın yalak. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. İki tarafı salam beri akınam. Namazdan çıkıp kayıt başlıyor. Evet tekrar imam olsa bir adam. İmam olsa, imamın namazda dehreti podulsa, ya dehretin yokluğu yalnızsa o ki olmuyor. Eğer imam namazda dehreti yokluğu yalnızsa ki dige salam beri akınam namaz milletimin dehretim yokmuştuk. Dedi yamaçlardan imamın başlama oluyor. Ama yok, imamdan namazın sen dehreti podula ya. Bunda ne etmeli? İmam şu durun yerine var akım, idindekilen birini evine çekmeli. Evine çekmeli, özayını dikmeli, o da şon idinar gitmeli. Niye ki? Okuyup durun yeri olsa belli olsa belli. Belli olma da şu oyuna gelen yerini şunu oturup alıp gitmeli.
Osam, bir tane çok kolun nehinden çıktı. Hava. Gelmedi iyiydi. Şu suratında, eğer ehyanın malakın şu suratında namazda bir dehretimiz podlarsa ya, dehretimiz yokluğu yadmışsa, şu suratında namazdan çıkmaklık gerek. Yeni bir Müslüman doğumumuzun soru şey ki bizi amamı var üyesiye bir rekat, iki rekat, üç rekat giyecek aliyet. O zaman imam salam veriyor, ahirde biz kalmalı, ettehiyyatını okuyup duruz, kalmalı. Şonda avval salam da kalmalı, ikinci salam da kalmalı. Ona şeriatın hukmu şey, ikinci salam da kalmalı. İmam oti, te ettehiyyatını okuyarsın, otuyorsun onu. İde kalan adam ettehiyyatını okuyup oturmalı. Hava. Gavzı neyme? Gavzı şey. Şu ahir eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Şun dol evrla baytiye. Evrla baytiye. O işaretlerin bir tat işaretin buddu onu. Zolda işaret mekerek ya. Şu suratında dol evrla baytiye. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Evrla baytiye. Sen selim. İmam salam ver polyansa. İmam salam verdim hava. Bir tarafına salam verdi. Kalmalı. İki tarafına salam verdi. Töködü ne kalmalı? Ne mi deyip? Awal kitabın aytýan şol. Hikmetinin hakkında aytýaly olamana mümkin imam. Bir zatda ýalňyşam bolsun. Siz säwetmeli bolsun. Indi ikilençi tarafına sana ýok imam ýadys ikilençi tarafına sana meni ýadys sünýelde. Ýok imam mana namazda haýdy bir wagtda siz säwat bolmada bir tarafına sana bir akanyp iklep sejetmeli. Şayet diye kitapda diye şayet imam ýalňyşsyn, siz bir ýadyna çykan bolsun. Şodan bir ihtiyat etmeli, indi üyüp adamla, imamından iza qattırlar, o tüyle tahiyyatını okuyup, onun sonra salam verenine, ikinci sıra salam verenine, kamın salam verenine, şondan sonra turmalı. Ondan beri de turmalı edin inşallah. Şu doğrultun. O zaman bu da yeni bir soru. Bu biraz sorak soru. Dikkat edin o da. Biri namazda imamdan, yani bilece üymeden galiye. Bir rekat iza qattır, nem etmeli. 2 rekat iza qattır, nem etmeli. 3 rekat iza qattır, nem etmeli. 4 rekat iza qattır, nem etmeli. Şun 1 rekat iza qatta işe anlatacak. 2 rekat da iza qatta işe anlatacak. 3 rekat iza qatta sadı çırmıtırrak. 4 rekat iza qatta bu da anlatacak. 1 rekat iza qattır hava. Ama ikinci sıra salam birine turaqın subhaneke alham sure okuyakanım oturup da varağına bana tokudur. Şu rükû secdeme de cahilne. 2 rekat iza qatta neyme? Ama 2 taraf salam verdim hava turur subhaneke alham sure avval rekat inil qalar yamaşadan bismillah alham sure oturup inil qalar oturur namazını tokudur. Bir yengilce günlüğü. 4 rekat bolsa neyme? 3. rekat ekberdim rat sırmatırrak. Onu tağına çok koyar. 4 rekat bir adam namazda imamdan giyecek qalsa bu da anlatacak. Imam var 4 rekat yani hakikaten 4. rekata var rükû giden ne ya secdeye giden niye çıktı da? Barıptır imamı üymeli. İmam tadamani ki imam salam vermedik bolsa sen bir yerden bariyardan ay bilanı otuyla yani teşehhüd okuyup dolu salam verecek deyip şonu gödeşip durmalı barmalı üymeli oturmalı imam bilen şu doğrusunda bana imama koşuşmalı. O da şu doğrusundan 4 rekat gece attırdın. Ama ikisine sana salam verdin koyan kalacaksın. Eyle ödün tezden okuyan da. Tezden okuyan. 3 rekat bunu fark etmeye. Hemen akşam namazında fark etmeye. Eyle subhaneke auzu billah bismillah alham sura. 1 rekat bitti. Yamaşan kalayan oturuyan. Bismillahirrahmanirrahim alham sura. Oturuyan ettehiyyatını okuyan yamaşan koyan kalayan. 3. rekat pardon etmeli fakat alham okuymalı. 4. rekat ne okuymalı fakat alham okuymalı. Tamam bu namaz bitti gitti. 3. rekat bırak çalmatır. Dikkat edin o da. 1 rekat iza qalhan belli boldy. 2 rekat iza qalhan belli boldy. 3 rekat iza qalyan. Ştat bırak çılmatır şoňa da. 3 rekat iza qalanda nem etmeli. Ama sen maktar salamını goýan galdın. Senin dikkat o da awwalky 2 rekatynda sura goşmaly. Awwalky 2 rekatynda. Awwalky 2 rekatynda nem bolýar o da. 1 rekat 3 rekat okudun da demi. Ama ben 3 rekat okudum 1 rekat okudum. 3 rekat gece qattırdın. Gelýän awwalky goýan galýan subhaneke alham sura. Rükû secde oturyan, ettehiyyatını okuyan, 2 rekat boldandy. Goýana galýan otam. Yamaşadan bismillah alham sura rükû secde galýan goýana, 3 ahir rekatda bar alham okuyan. Şimdi bilinmi? Şol 2 rekat ikiden öýün okuyan, ortada men ettehiyyatı okuydum. On 3. rekatda bolýar. Falan butada alham okuýmaly işte o da galmalylar. Rekat taýdan fark etýär, gurun qiraat taýdan fark etýär. Gurun çaşdyrmaýyn. 3 rekat gece galsan imamdan, imam bilen 1 rekat okuyup durdun.
O imam talabanın ikinci tarafına qalyan goňa subhanaka alham toğra. Oturdun ettehiyyatı okuyan ortada. Oğlum goýan qalyan ýa bismillah alham toğra. Ahirki näme fakat alham okuymaly. Suratında iş ýeňiljek bolýar. Stat bira sırmytyrakdy bibiň aýtsaňyz, dadeteňiz şu bölek gürüňi kesip alyp däketeň inşallah taala gürüň gaw açyklanlar inşallah taala. Hop. Bu tada bir soru soruldy. Men dogry jogabyny bilmedim. Bir ustadlarla deň wurdum, habarlaşyp başarmadım. İnşallah innek siz jogabyny berer. O da soru şu ki bir imam bolýar diýär. İmam bolýan adamlar bar. Hop. Bir tek salam okuýarlar. Sana spara bir adim diýdirener. Rabbena lekel hamd diýdirener. Asynsat diýdirener. Şol barya gurtyklar. Şeýle bir imamyň ýylyna namaz okuýdum. Şo namaz öwrep okuýmalmy, okuýmalmy? Şonu bilmedim. Odam şa Müslüman dogma dikkat edin wede, şu da muhim da wede. Bilmeýänlärdiňi bilemakdy. Peýgamber bolup birde soratdyr da, şeriat tabi. Bilmeýänlärdiň bilemakdy. La adri nisful ilm diýip Peygamber Hudaýa mübarek hadisi bar. La adri bilemak diýmeklik nisful ilm. Olmaň ýartypdyr. Yani hayda burada sen bilmeýärsiň, şu tada bilemak diýip aýtmaklyk. Fark etmeýär sen ahum bol, hafiz bol, her kim bol. Ýymlyk galak oglan sorapdy. Sorasyn. Kimden sorapdy? Senden sorapdy. Näme sorapdy? Şeriatdan sorapdy. Şeriatda şada bilmez ýerden bir zat aýtsaň, näme diýdiň bolýar? Hudaý şey diýip, Peygamber şey diýdiň bolýar. Hudaý bilen Peygamber ýalan bagladyň bolýar. Kitapta yok, zatda yok, insat yok. On Hudaý tebarek ve taala şoňa akynna وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ إِنَّ الَّذِينَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ لَا يُفْلِحُونَ. وَلَا تَقُولُوا aýtmaň, näme aýtmaly? لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ öz aklyňa, öz fikriňe, öz oýuňa, gelen diline gelen nadi, hada halal we halal we hada haram diýip aýtmaň diýär. Öz oýuňa wara, öz düşüme wara aýtma diýär. Aýtaň näme bolar? Litaftaru alallahi'l kezib. Hudaý ýalan maglaýarsyň diýär. Şu men dehlet palançylar podiýa diýsem, nama palanwat dogry diýsem, şu Hudaý şey diýip aýtdyň bolýar da. Otam Allah tebarek ve Rabbimiz izine korkulypdyr. İnnellezîne yefterûne alallahi'l kezib. Beşek olar ki Allah'a yalan maglaýarlar. Allah Taala aýtmadyklaryny aýtýarlar. Şeriatda ýoklarda, şeriatda badi aýtýarlar. La yuflihun. Olar imansız giderler diýip Hudaý Taala. Näme diýipdir? İmansız giderler diýip Hudaý Taala ýani. Odam şunda her kim bolsun, aýalyň bolsun, ogluň bolsun, gyýlyň bolsun, her kim bolsun. Şeriat boýunça burada sorulýarmy? Bilseňe eşdenimşi, okanymşi, bilýänimşi. Ýene Hudaýga gowulýardy. Yo bilmeýärsiňmi? Bilmesen bilemek diýip aýtmaklyk standardy bir gereklidir. İlerken yeni Müslüman dogmanyň sorunyň biri şu ki, totuguş var ýa-da bir gana tuti diýilýär. Şaýalan diline, fars dili tuti diýilýär. Türkmenistanda ona tuta diýerler. Tutuguş diýer. Şonu taklamaklyk günämi, ýok taklamaklyk günä diýer. O da bir topar kuşlar bolýar ki, şola dogmynyň öde şol gafassa. Dogmynyň öde şol barahym öýjükde gafassa bolýar. Ondan bolarda hiç galan ölüp galjak olan. Ondan şu kuşlary öýde taklamaklyk elbetde suwuny däňete milady jaýyna bermeklik. O şoňa bermeklikde de däňe adyny da Peygamberimiň aýtýasyna göre bir de soňap barypdy, onu taklamakda hiç bir günahkarçylyk ýok. Yeni bir soru, öýde akwaryum balyk mı? Akwaryum saklanýar. Şimdi oňak balyk bir Hudaýdan yaradan datlary. Şon saklamaklyk elbetde o da bir zat bar, beter bir şudatlar harj etmeklik, borç etmeklik bir, senden aş etmeklik bular bir geçkillatdy. Ýeňi ýelpije bir Hudaýdan yaradan daty hewatyň bar, muny saklamakda da bir günahkarçylyk ýok elbetde. Ýöne bir zat bar ýöne. Öýüňdäki akwaryuma falança milyon, falança bilmeýän barahym dolar harj edip hem taýan garyp oty ýene bir zat dogan arasynda gerekli adamma olar gödemäni ýöne öýüňe odallanyň ödep we Hudaý Taalanyň gözünden düşmeklige sebäp bolar. Barňmy? Olarda kömek etýärsiň, muny saklaýarsyň, aýp ýok. Ýok, görden bar edip halky meňde soljak bolup halkdan kem etmejek bolup garyp günüň bilen gar gawala giren kişi bolup teoriyada garyp otar gödemäni bula Hudaý Taala töýjek tatýany. Yine bir soru okşy. Ahunayittir eneme, atama, mamama, babama
aş verecek deyiptir, sadaka verecek deyiptir. Toğamı sorar men bağışlayacak deyiptir, şimdi tertibi ne yaparım deyiptir. Dikkat edin Müslüman doğulum da, öyle sadaka vermeli olsa, bana ola ayı, 40'ı, 100'ı, yılı, 3'ü, 7'si deymekte bilkul asıl başta deyiptir, şunun doğru değil. Bu da hatta şeriatımızda yok da. Öyle sadaka verecek mi? Ayın belli mercek biri vermeli. Anda da gerekke, zımma da gerekke, şemme de gerekke, İskün de gerekke, hissat da gerekke. Her gün her vaat öllüğünde sadaka verecek adam biri vermeli. Bu burada. İkinci kuruncu, öyle sadaka verecek deyip adam çağırmaklık gerektir. Doğun kardeş yine burada. Kitapta görüşüne öyle garipler çağırdan buraya deyiptir. Garipler sen çağırdan garibin karnını doyurursun. Sen garibin elde ve öğüne ver. Pul ver, başarsan garibe. İnatan hayırını. Alacağı vardır garibin. Koyacağı vardır, bilgisi vardır. Yetsin garibe bir tuğyağ ver ki şundan gerek olun. Onun için zaten o dikkat edin o da tözüm şaşırmayın. Öyle sadaka verecek deyip adam çağırmakla ihtiyaç yok. Öyle sadaka verecek mi da şöyle yetim vardır, yetir vardır, muhtaç vardır, gerekli vardır. Şunlara beri vermeli Müslüman doğru. Ama adam çağırıp tuturduğundan bir doğru. Kitapta burada tutuyor. Kitapta burada da sadaka deyiptirler. Burada da ziyafat deyiptirler. Türk meselesinin hakkında oturuşurlu, gurrun edildi. O zaman şunda ziyafat bilen sadaka hakkında gurrun oldu. Kitapta ne şamanış kitap olsa, ne olakon kitap ne var. Çünkü defetin ne? Öyle ziyafat vermek doğru dedik ki diye. Bu tabi ne mi? Öyle sadaka versen doğru diye. Ama şu tabi öyle hakkında gurrun oldu. Sadaka bilen ziyafatın ne farkı var? Öyle ziyafat vermeli, ziyafat tutmalı. Ama öyle sadaka vermek oluyor. Ama şu tabi açıklarını çok vurdum. Ziyafat diyen kelimesi zayıftan alınıyor. Mihman. Yani öyle sadaka verecek deyip mihman çağırmalılar. Buğun 40'ıdır, buğun 100'dür, buğun falanıdır, geleverin gidiverin. Adam çağırmakta kullan öyle sadaka verecek deyip buğun gereği yok. Buna ziyafat diye kitap. Türkmen ona sadaka diye. Sadaka diyerler hem. Sadaka diyerler temlik diye. Eltip garibin eline vermeli. Verdin mi hava? On kovalılın. Sana da verecek yavata başarıya. Satacak mı, yiyecek mi? O da başka birini verecek mi ihtiyari. Şu taydan öyle sadaka vermeden çürüyüm. Şu doğrultusunda öyle sadaka vermeli. Öyle ziyafat tutmalılar. Şu an Türkmen ilin arasında şu an ayı, 40'ı, 100'ü yıllayıp her yılda milyarlar harç oluyor. Kitap sana ziyafat diye yarım riyal soğabı yok diye kitap. Yarım riyal soğabı yok diye kitap sana. Ne mi deyip? Şu Peygamber'in aydanı tersa. Peygamber'in ne mi deyiptir? O da Peygamber'in aydanı şeyi Hazreti Cafer radıyallahu anh şehit buluyor. O zaman şöyle şamana hem denanı Dulganiye 3 tane oğlunca Abdullah, Aun Muhammed diye Resulullah yetim aliyerler. Şuna Allah kuvvete barınna Peygamber'e salam. Şuna et'imu ale Cafer'e ta'amen. Şu Cafer'in içer maşgalasına iyidirin deyiptir Peygamber. Şolan başta bir iş düşürü. İyi biçmeden bile qalıqlı diye Peygamber. Peygamber ne diyor o da? Et'imu ale Cafer. Cafer'in içer maşgalasına iyidirin deyiptir Peygamber. Ama biz bu ne diyor? Cafer'in kanıvadasını neçe milyon belirledip halka iyidirmelediptir. Biliyor musun? Doğru Peygamber şey diyen olsa şimdi başı şak edildi biz. Onun ödüne musibet şuri. Falanca milyonlu belirli. Bu da musibetine musibet. Müslüman doğulam şu ulukamır günahkarçılık. Hatta miras haklı adamda var da miras haklı adamların içinde oğlancık bolsa o mirasın harcı etmekte ola %100 haramdır. Oğlancın icazatının hakkı yok. Yani icazatının etibarı yok. İcazatının hiçbir hakim erzisi yok, kıymeti yok. Aslında hiç etibarı yok Müslüman doğum. Yani daş teorik bir yeter demeyemeli. Daş teorik kardeşleri getirip veriyor kime? Ölüyün iyisinde Cafer'in kanıvadasını veriyorlar. O zaman ne mi diyor? Tam Cafer'in kanıvadasını halkıydır diyorlar. Yine Peygamber'in aydanı tertta. Peygamber kanıvadayı Cafer'e idirdiydi. Neyin ki biz kanıvadayı Cafer'e vereydi? Kanıvadayı Cafer milleti idirdi. Ne? Bu neymi doğru da Müslüman doğum. Ya Rabbel Alemin. Burada bu sene ulukon akıllı aydın aktirdi. Ulukon akıllının aydınlarken az değil doğrusu. O guruna girmeyecek ol yani. Kadim Türkmenle şu an 60 yaşlarında sorarsan var ya. Türkmenle dağıdık sorulurlamış şu dağıtları. Bu duşlarını atarlamış ki. İmerlemiş ki Müslüman da oldu. Ki bu hükümet gıynatakta bir ekber cüzen önüne o ortam var. Toydan kentiyle Müslüman da oldum. Menden size haber yarım riyal sokak şu dağıtlarda yok. Vay bahal ol akıllan halına etti kıyamet günü şu harami mendeşi iyip bana emin kabul etti Allah dediğin. O zaman malahim yağın deyip dua etiyat mı yağının yerine ne mi yok tolon yağı ya. Ne mi çiğ şunu çiğim da şey. Biz bağın hudaylıklardan olsak
Bir yağın dilese Hudaý Taala yağın bermeli yok. Çünkü biz şeriat defiyet ketip ýakynyň takda yağının ýerine Hudaý Taala gadım pişirýär. Dua etýär sadaqa ýagyn. Yağın ýagdyny o da ýerine tolan ýagy. Şil näse tolan ýagdy. Aňlaýan dämi? Olam şu taýdan tawba etmeli. Awul başlanda kim tawba etmeli? Biz ahym molla tawba etmesi lazım Müslüman doguldy. Hop baraýdy başga bir soraga. Bu Müslüman dogulmy diýipdir 5 ýyl ýoldaşyndan aýrylma boldy diýipdir da. Denana bir. Denana ýalgy suratynda TikTokdan sorapdyrlar. 5 ýyl boldy diýip ýoldaşyndan aýrylma diýipdir. O da maňa talak diýip aýtmady diýär da. 5 ýyl adamsy gelip ýa. Adamy menden ne ten boş bar ýoluň bilen bol sen talak diýip maňa aýdanak diýär. Odam diýär muň üstüne diýär hele ýaly diýär. Yani mene talak berenak o hele ýaly täze hele ýaly diýär. Aýa şoň täze hele ýalmaklygy alan gelinine talak düşýärmi? Ýok Müslüman doň talak düşmeýär. Bir aýal alypdyr, muny saklaman göbertdir. Talak bermäpdir. Üstüne diýmänler, üstüne ki bolmaly ola gidipdir. Täze bir ýerini alypdyr. Muň nikahyna hiç bir oňgurun dekalat ýok. Elbetde şoparyň aýallyk bolmaz, näme etmeli? Döwlet üstünden, hökümet üstünden. Biziň Iranmyzda şeýle bir ýalgysy bar. Şu ýalgy däne 10 däne şonda bent, 10 däne matda, 10 däne düzgünma. Şu düzgünüň birine şu form ýadygy. Ki eger geljekde şu adamsy haýdy birda sebäpli, ehtiyat motat bolup ýaga adaga içige urya ýençi haýdy bir ýagdaýda şu adamsy aýal taklamaklyk ýagdaý ýok diýip sabit bolsa, döwlet taga teň talagyny berip bilýär diýen bir gurunçaçylyk çylsylypdyrlar, imdat etdirler, gol çekdiripdirler. Biziň Iranymyzda şeýle birden arda bolsa, senede izdivaç ýet bilen şu ba bolsa, haýdy bir heley. Şu dowlatyny bar, oňuşman ýerim bolsa, haýdy bir dowlatynda datga barıp, bir reşwetsiz, kelepsiz sabit edip bildik şu adamsa adam diýen maňa. Eğer ol maňa erdik eder bir kim o lokamyr gör bolup sataş diýip sabit edip başarsa, şonda döwlet taga oturunyň amza çekse, adamdy gelmehede şu heleň talagy waky bolýar. Elbetde şol ýan kagyz gerek ýöne. Kagyz bolmasa bolmaýar ortada. Elbetde daşar ýurtda Türkmenistançyda gollamyň kimi eşitçimiz forum ki şolara bir barýaly datgan ýanna o döwlet taga barpdym 6 aýda möhlet berýän şekilli. Uşa toratyny bar ahim, oňuştajak bolýan şekilli, oňuşmada toram talak alyp berýän şekilli. Eger awwal şu tadyk geldi, awwal eger şoparym ýadgy ortada bolsa biziň Iranyň hyýalak. Döwlet taga talak alyp berse irady ýok. Onu bollugy. Ýadgy ýok bolsa hetmin şu erk adamyň elinden, dilinden hat çekilmeli. Aýdylmaly ýokam, o hiç dogry bolmaýar Müslüman doguldy. Hop. Ýene bir Müslüman dogumyň soragy. Jigimiz bar diýipdir. Bir jigdiýan aýallygynda. Jigimiz bar diýipdir. Osam ol birlenji durmuşynda, awul bir äre bardyr, 2 ýyl, bir ýyl 2 aý ýaşapdy diýip ondan aýryldy diýär. Biriň aýallygyny bar şekilli, durmuşa çykypdyr. Sonra 1 ýyldan toram getdi, aýrysty bar öýe geldi diýip. Osam toramda diýär, 1 ýyl toramda diýär, başga bir ýerden nikah çatyldy diýär. Ortada talak barmy, talak bermedi diýär. Nikahı doğru musun? Doğrulam. Nikahı doğru dedi. Haýdy bir adam bir çatılıpdyr. Sonra aýryşypdyr. Şu aýryşanda hetmin gerekli ki şol barahym ýanky talagyny almaly. Döwlet agaň tünden alsın. Şeriat boýunça ýa şol adamyň ödülini alsınlar. Hetmin şol talagy bolmaly. Ýa-da 1 ýyl 1 ýyl 100 ýylda geçen bile musulman doğulam. Ol aýaly ki adamty joňa talak diýmepdir. Şoň başga bir äre barmaklygy dogry zina bolýar. Näme dogry zina bolýar? Hiç farky ýok ýani başga bir zatdan. Allah goýdyn otam. Haýsy bir adam zinada günah kebiren biri. Haýsy bir adam şeýle bir ýagdaýda ýaşata, ady musulman da bolsa Allah goýdyn, ulamaly diýipdir. Ol adamlar ahyrda bir iman giderli diýipdir. Günah kebire mubtala bolup, bolup, ay etseksen diýip beren adamlar ol ahyrda bir iman gider diýipdir. Hudaý taala şondan gaty gewerimi çekmek gerek yani. Hop, ýene bir soru. Dini nikah kılınan wagtynda şaýatlaryň bir diýipdir, aýbaş bolsa diýipdir da. Yani şaýat bolmaly, nikah kılınan şaýat gerek. 2 tane erkek gerek, 2 tane heli, 1 tane erkek gerek. Indi şol nikah kıyılja golduqa şaýat bolupdyr adam 1 tane anadan biri aýbaş bolsa. Ya aruz hanım gelinimiziň özi aýbaş bolsa. Ya şoňa meres bar ahim
nikah yaptığı adam yine haram olsa, yani şahit yaptığı adamın yine haram olsa, ayın nikaha bir bolmasıllığına peykel var mı? Peykel yok. Nikahı bollu. Elbette bunata bir yine haramlık bir nikah ise olsa ayet okuymalı, hadis okuymalı. O da okuyup başar var. O şu turatında var. Onun bir bereketi getirir. Bereketli olur. O nikah Huday hakikaten. Onun nedeni her bir turatında da şayetler var. Yine haram olsun. Aybaş oluptur. O aybaşkının ihtiyarına de onun bir bereketi gelecek değil. Şu turatında var akım. Onun nikahı doğru olur kişiye şu tarzda. Bu tarzda Müslüman da onun bir soru sorattı. Ki inki ağır günah ne mi? Dikkat edin. Müslüman da onun bir soru soruyor. İnan hakem cevabı ben hadisten tafsir koydum. İnki ağır günah neme ve inki yengil. Ulu sogap nemedir da. İnki ağır günah neme, inki ulu sogap nemedir. İnki ağır günaha Allah Teala şirk getirmektir. Huday Teala inna Allah la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha. Her kim Huday Teala şirk getirse, şu dünyadan şirk bilen dünyadan gitse, müşrik olup gitse, innehu men yushrik billah faqad harramallahu aleyhi'l cennet diye Huday Teala. Sure-i Maide'de geçendir Allah Teala Rabbimiz ayettir ki her kim Allah Teala şirk getirip de şu dünyadan gitse, müşrik bir Huday Teala'nın yanına varsa Allah Teala ona cenneti haram etti. Onun ulukan günahı yok hayatında. Elbette Peygamberimizin hadislerine köp zatlar geliyor. Köp zatlar geliyor ki falan da hemminden beter ulu sogap demektik doğru değil. Men o hakkında burada tapmadım. Elbette işte bir tapanladım mı? Hadisten görendim mı? Şunu size okuyup vereyim. Peyda olur inşallah mecburde. Peygamber ayettir. Telatun keffaratun niptir. Ve telatun derecatun niptir. Ve telatun munciyatun niptir. Ve telatun muhlikatun niptir. 3 tane sanattir. 4 tane 3 aylıptır. Avvalkta keffarat günahdan yuvulmakla sebep var ya. 3 sappa diye Peygamber günahdan yuvulmakla sebep var ya. Ve 3 sappa dereceden artmakla sebep var ya. Ve 3 sappa diye adamlardan necat tapmakla sebep var ya. Ve 3 sappa diye adamlardan helak bulmakla sebep var ya. Fe'emmel keffarat. Ama günahdan yuyan neme. Bu da sagire günahdan vurduğunu. Çünkü kebire günah diğerleri tövbe edilmeli. Yoksa o yuvulmuyor. Fe'emmel keffarat. Günahını yuyan sogaplı yani günahını yuyan sogaplı neme? Onlar fe'isbâgul vudu fi's-seberat. Kıyınçılıklarda tavuktur, ayaddır, haydi bir yağday olsun. Meriçiliktir, kıyınçılıklarda kavut uğratına dehak kılmak. Ondan sonra o intizar salavat meçhide barıp namazı gödeşip durmakla günahını yuyan. Ondan sonra وَنَقْلُ الْاَقْدَامِ الْجَمَاعَاتِ Mescide karşın kadam ağırdıp da suratında mescide karşın gitmeklik adamların hemen günahlarına keffare oluyor. وَمَّا الدَّرَجَاتِ Dereceğini kaldır yani. Dereceğini beyi get yani. Huday tarafını yakınlat yani değil mi? فَيْتَعَمُ التَّعَامِ Gariplere, muhtaçlara, gerekli adamlara, seli rahim direkli doğum kardeşlerine iyidirmeklik. O bir ne mi? وَاِفْشَاءُ السَّلَامِ Salamı köpten köp vermeklik. وَالصَّلَاتُ بِالْلَيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامِ Adamlar gece yatıyka, şu suratında var akıyım, gecede namaz okuymakla. Keşke ne mi değil ya? Teheccüd namazı değil. Peki onunla üstad bollu, ne mi bollu? Keffarat bollu. Üstad bollu, derecat bollu. Ve emmel munciyat, üstad ba, Allah Teala necat be çok sebepli. Fel adlı fil radai vel gadab. Kaharda bol, radicılıkta bol, adıl bollu ya da. Doğruyun kes. Ayağının hak ettiyen mi? Hak ettiyen dendi. Oğlun hak ettiyen mi? Hak ettiyen dedi. Kaharın yoktu, hem tayamı vursturdun mu? Her kim bırakmadın. Doğrusu deyip boyun almaktır. Vel kassu fil gina vel fakr. Ortamiyana olmaktır. Baylıkta, gariplikta. Yani bağırı olup bağırayım, dökan teşan etmesilik. Garip olup da suratını bağırayım, beter bir ne şükür olmaz sonra ortamiyana gelmeklik. Hem baylıkta hem gariplikta. Bu da ne mi deyip ben onda da necat veriyor adam diyor. Ve haşyetullahi teala fisseli vel ananiye yekelikte ve iyiliğin arasında Allah'dan korkmakta. İyiliğin arasında var ya anırdan ayarlı yıltaya kirlisini etek salaya. Ama yekelikte olsa gözecek korkmasına yok. Yekelikte olsun, iyiliğin arasında olsun. Allah Teala gördüğü deyip de gözün etek korkmakta haydi bir yağdayda Allah Teala'dan korkmaklık. Ve emmel muhlikat, helak ettiyenlerden feşuhun muta'un diye. Bir bakiyatçılığı ki itaat ediliyor. Haydi bir da bakiyatçılık. Makam olsun, mensep olsun, riyaset olsun, mal olsun. Bakiyatçılığın uğruna gidip bakiyatçılık etiyor. Ve heven mutteba deyiptir. Öyle hay hevesini gidinler.
İlaha Allah değil, ilah nefsi bolugdy. Yürek näme diye şoňa namaz okuyar ya da okuyaya, okuyar ya da okuymaya. Arada tutady ya da tutya, tutadığını tutmaya. Gidedi de gitya, gidedi de gitmeye. Halan işletdiye. Öl hay hıwatnyň ýerinde. Ve ya'jabul mer'i bi nefsi. Adamlaryň öz raýyna gen galyp özüň uly bilmekdikde. Bir weli adamy sen uly bilýärdi. Munda aýp ýok. Bir weli sen özüň öz içinden özüň uly görmekdik. Şu gaty bir ýamanlar. Hazrat Ömer radıyallahu anh'ın duası var. Ya Rabbi Allah, Allahümme ceal fi ayni sagira. Hazrat Ömer'in duası. Ya Rabbi Allah, meni öz gözümde küçük et ve fi a'yun nasi kebira. Adamdan gözüne ulukan ettiptir da. Adamdan gözüne ulukan bolmaklyk suretinde var ha. Ha, onlar adamdan gözüne ulukan bolmaklyk aýby ýok. Öz gözünde özüň ulukan bolsam, şol gaty bir hatar da diýelim. Ondan şu da indi Müslüman da bolmady. Öwrläp aýtmak aýtyp bereň. 3 saat bir kefara bolýar. Kıyınçılıklarda dehadi, kamil kılmaklık, namazı mescide barıp gödesip durmaklık, mescide karşın kadam artmaklık bu bolly, günahlarından kefareti, derecelerini arttıran iyidirmeklik, gariplere, muhtaçlara, öseli rahim direkli, talamı köpten köp vermeklik, ve gece adamın yetika, namaz okuymaklık, adamlar necat beryan da hatta o da üstad, kaharda olsun, hoşlukta olsun, adıl olmaklık, doğru etmeklik, gariplik olsun, baylık olsun, ortamayanı harz etmeklik, ve yekelik olsun, ve şu iyin arasında bolsun Allah tarafından korkmaklyk we üstad helak etýän zat boldy, önem boldy. Bir bakyçylyk ki şoň iyine düşülýär. Haýhosy ki şoň iyine gidilýär. O şu dogrusyny adamlaryň özüni ulukan görmekli Hudaý tapgatdy. Pedonna inki agyr günah haýgatyna şirk. Emma inki uly sogap näme? Onu men bu dogrusyny bilip başarmadym dogrusu. Bir musulman doğumuna sonra okşay. Men safara gittim diýipdir da. Ne yaparım namaz okamaly diýip sorýar. Dikkat edin o da safar diýerleri neçe kilometrden bolýar. 78 kilometr şimirenne. 76 kilometrden eýrak kawan. Ýalňyşmaýyn şonu odan ýadymyşmajak boldy. Safar ýa-ni neçe kilometr bolýar? Şu 78 we 77 şu arady. Şu hava şu doğrultunda 78-77 arada şu arada kilometre sefer bolýar. Yani sen şu öýden çykyp diýerdin. Ama 40 kilometre bundan ileriden aşağıdan yukarıdan gelip bir obandaş çevrelene. Bu tarafa musafir bolmaýar. Mümkin ki obanda bir daşy bolýar da mana petrol pomp benzin bolýar, CNG bolsun, atçaply bolsun, haýdy bir ýagdaý bolsun. Şu oban teorene zatlaryň çykyp uranda şonun uradyn da endi. Barjak gelen hamana kümmet 110 kilometre. Şu ovan çetinden uğrap çıktın, sen ne bolýardın? Ştada musafir bolýardın. Ondan bäri bolsa näme? Ondan bäri sen musafir bolmaýardın yani. Odan şu dogrusyna bir adamlar ranynda bolýar maşyn turýarlar. Bolýar da duran ondan şu aýna kirip bile bilýärmi? Bola ta uğrap öz şäheriniň çetinden gelýärse, bola näme bolýar? Musafir bolýar. Muqim bolmaýarlar. Megerin ki maşyn turýan şelemir Çabahardır, Benderep basır, Aşgabat'tır, Kazakistan'dır. Barıp şoda da hakikat umme şun gazak diýip niyet etdi. Şonda muqim bolýar ýokam musafir bolýar. Bu bir. Bir bolýar, sen bir ilk barýanda näçe gazaň bellidir. Eger umme şun gazak diýip hakikat niyet eden bolsaň, 5 günden gaýtan işin çykyp, 10 günden gaýtan işin çykyp, 14 günden gaýtan işin çykyp, sen şon niyet edipdirdiň gazak diýip galmaklyk ýüregiňde barmyşdyk. Her bäde çykýan bolsa muqim bolýardy. Emma bir adamma Tehrana gitdi, Türkmenistana gitdi. Haýda bir gitdi. Näçe gazak bellidir. Ýeti gaýta 2 günden, 3 günden, 5 günden işin dogranýar. Indi kepde dogranýar, ýene bir at dogranýar. Zor şeýdik gelip bilýär, ömür taý 10 ýyl bolsun. Bir agdym orta barmajak goýan, ölünçe diýjek boldum. Haýda bir wata bolsun, ol näme bolýar ştada? Ştada musafir bolýar, muqim bolmaýar ýani. Otam bu gurunda aýtyp berem öýde. Bir adamma 2 däne öýü bar. Biri hamana İran'la, biri Türkmenistan'la. Biri İran'la, biri Benderep basar. Biri İran'la, biri Kümmet'te. 2 däne öýü bar. Ama asly ýaşaýan öýü ştat ýamana. Kümüştepe diýildi. Kümmetdäki öýüne bir sabar 15 gün galmasa, müň tarapda Kümmet'e gidip gelýärsin, musafir bolýar. Şunu bilinmi, öýde? 2 öýü bar da, biri Iptada, biri Kümmet'te. Kümüştepe'däki öýüne ýaşap ýerler, ýaşap ýeren ýeri. Kümmetdäki öýüne öý aldım diýip, bir sabar Kümmet'te 15 gün galmasa, ömür taýy gidip gelýär näme bolýar? Musafir bolýar. Bir sabar şoda 15 gün galmaly. Farkat men Tehranda bol.
Öýün ýok, ýöne hana galmany otogyň bar da, öý bolupma bir hayatly öýde. Mehman şu dogrusyna bak kapgan ma, dan şu kapganlygy ba, dan şu oğlanlar var diye okuyan oğlanlar medreselerde, rahatlarda, Kaliforniya yankılar, şunun yanlıklarda var ahim. İngilizce adi adım oluşmedi hava. Şunun yanlıklarda diye okuyan ma, doktor çıktı haydi buradattır. Şöyle yatmak çay tekmil var değil mi? Şu tarafta bir tabar 15 şun qalsa, ne mi işlak ol, tam şu şehrin çetinden girene sonra ne oluyor? Ol mukim oluyor. Yoksa ne oluyor? Musafir oluyor yani. Yeni bir sorak daşar yurdun sorak elbette bu da hayti bir soran okusan gariplikten adam qutulacak diptir da. Men eşitdim Sure-i Muzzemmil diptir ya Sure-i Waqa diptir. Hava Peygamber hadisine wala Sure-i Waqa ida waqa'atil waqi'a laysa li waqatiha kadiba khafidatun rafi'atun. Şu surani 27. paragrafı nedir? Şu tadı şonu gece yatmakan okuyutam. Şon bereketine, gariplikten inşallah bile necat bolacak. Elbette burada baýany öde. Şu boşlukla kimin hakkında? Mu'minin hakkında. Başardygyny öre Hudaýa öre bolacak köpen adamlar var. Şu Peygamberimizin sahaba aýdypdyr da. Munafıklar aýdanlar ýok, olar öde. Halal haram gaşdyryp aýallygynyň hakkyn mirasy iýip ýene burada edip tadı muzzemme surany okuyup namaz ýok, namaz zamat ýok. Ol adamlar hakkında diýip başardygyny öre Hudaýa öre bolup beren entecikde günahda yine tövbe edip de öwürleyen, günahını edip berene o yürekden ökünüp beren, şola adamdan hakkında inşallah şıratlar bar. Sureye ida waqa'atil waqi'a, her kim okapda gece yatnaqa okap yatsa, şoň bereketine Peygamber diýipdir, o adama gariplik diýipdir, bolmor diýipdir. Yine bir sorak, rızkın köpeltmeklik dogaty diýipdir da. Rızkı ruzim ma diýipdir. Rızkym ma, yerim ma, içerim ma. Yöne bire yetenek ahurağı diye. Burada kalan zetten de eten bereketi yok deyiptir da. Şuna näme de akymyny öde awul baştana rızkın asıl nuskasy, malın köpelmekliginiň o storusyny bar ahim günahşymy giňişlik bolmaklygynyň rızkın olakan nuskasyny Peygamberimiz aýdypdyr ki amal taýdan 5 şat namaz jamaata bar. Adam Allahu ekber diýip duha, Hudaý olakan diýip duha şu storusyny bar ahim. Hak edilse Hudaý ullap iş goýup gidilse, Hudaý şu adamyň rızkyny köpeltjek, bereket berjek diýdi Peygamberimiz. Onda şu taýda mana şoňa gaýym bolmaly. On bir doga da bar ýa-ni. Doga we kime gerek bolsa, imodan gelin, WhatsApp'tan gelin. Instagram'a ken ilmetenak dogry. Aňydan jogap berip gaýtýan, imon tögetdim, hawa WhatsApp'a gelýär. WhatsApp tögetdimmi? Telegram'a geldimmi? Telegram'a ýetişemek, ol Instagram aňydan galy, aňyda rubika da bar, oňa jogap berme bilýär. Onda şu togratyny öde kime gerek bolsa yekelige gelse bereyin. Peygamberimizin günahşykdan söýüm Allahumma ekser mali ve veledi ve barik li fima a'taytani diýip barahim doga öğrettir günahşygyň giňişliginiň hakynda we günahşyk surda bereket tapmagynyň hakynda. Şu dogany inşallah men iyi bereyin. O şu torun bir. İkinci de sonra bergide necat tapmany diýip. Ha? Bergi madiyada necat tapjak bolýan. Awala jan haýdan gurdyň. Nusxasy 5 namaz jamatynyň gaýym bolmaly. O barda meçit bolsa, janyň taýmy kebin gök meçitten galmalardan başardyň öre. Oňa Peygamber Hudaýa şunda bir dua etdir. Allahumma kfini bi halalika an haramika ve aghnini bi fadlika amman siwaka diýip suratynda şu duany öğretdir. Kime gerek bolsa, men şonu inşallah taala var ahirde iyi bereyin. İmodan geten näçe turutna boda fark etmeýär. Şu turutunda nomerymdaki bellidir. TikTok'da da ýadygyldyr. Telegram'da da ýadygyldyr, Instagram'da ýadygyldyr. Şol 0 diýip, 0 901 585 39 61 bolýar. Bunda bir parsyny aýdyp duram. Dilini dolanmajak bolýar gurbanym. Şu turutunda rızkyny köpeltmekliginiň dogaty we bergiden çykmaklygyň da dogaty. Ýöne asıl näme? Asıl 5 namazda gaýym. Yine bir sorak şey. 5 şat namaz okuyan men diýipdir da. Ýöne aglyma hafake bolýan diýipdir. Sevun jetýän diýipdir. Zor aglyma hafake bolýan diýipdir. O zaman şunu diýipdir men aýryp başaramak diýipdir. Şu ahwana şunu näme diýipdir. Bu da bir derdindi. O da haýty bir gawlyk bile geljek bolsa, 3 saat etmeli. Haýty bir gawlyk geljek bolsa, bir doga etmeli. Şolaryň gelmekdigine, şolaryň gitmekdigine doga etmeli. İkinji gawa adamlar bilen gelmeli. Üçüncü adam, teleka adam bilen gowlan çekmeli. Şu 3 saat bize tabada bizim dinimiz, diyanatymız, gawlygymyz gülmegin öser gider.
Yok, butadan dua edip yoldaşın qarqarga bolsa imitin terek bolýar, şey demi? Butadan dua edip gawa adam bilen gelmesen täsir almaklyk kyn bolýar. Adam bejerýär. Şu zatlarda adam bejerdi o yani mobil, angry bäri. Kompüter, laptop. Adamı şu zatlar adam bejerýär, adam da adam bejerýär. Yoldaşın näme bolsa adam şoňa täsir alýar. Önde bir sofyň biri birini gol beripdirdi ya da. Birine kol veripdir diye. O tam bir sofyň ayağının tarafından on pirine ayrılıptır. Kardeş sen sof deyip duranın yaman bize sevgiye ediptir. Eşek bolluk bu, doňuz bolluk bu, it bolluk bu, yeni bir dap bolluk bu. En tecik bolsa ağzına sevgiye ediptir. Sen şun pir deyiptir, sen şuna netihat ber, şudadan elçeksin deyiptir. Şeýleme o bolýar. O tam bir ýanky sofyň oturdup, maka netihat berip durdy. Bu da atdan günäliginden aýdypdyr. Şon Peygamber aýtýar da Ayetul münafiki telâthun diye. Münafığın alameti 3 tek geliyor. Yeni bir hadiste başka biri var. Münafığın alameti her vakit keplerini yalan alıyor diye. Her vakit vaade verse diye, o diye halaf ediyor diye. Amanat da koyulsa diye hıyanet ediyor diye. O bir neme? İzâ fecere, izâ hassame fecere diye. Qahar görünne tevgü ediptir. Şundan münafığın bir alameti. Adam şu taýdan şundan gaty göwrençek gerek. Ama piraga da bir sowapsyna aýdypdyr, onu şu toratynda bolýar günäm hawa günä. Kebiri günäm hawa, ulaghan günäm hawa bolýar. Muny hen tawet belip bermedipdir. Bolýar. Adam şondan öýle gepdi diýär sowaga. Hem ýanky ýonki öwrençenje zatda doňuz falan diýip bolýar näme. O içi uranna açıp için çık galýana wa. Pirde aýtmady diýip aýtdym, günä diýip aýtdy. Ahir zıdavim yaptır dedi. Ahir ne yaptır diye biliyor musun? Dongu diyecek bununla. Ödüne minglep var ya, ödüne diptir dedi. Bu da kalktım. Şimdi yan başına biliyor musun? Dinine uğraşıptır. Dilimiz kavdatları öyle değil la. İki ödüllü. Allah tenni, Mekke tenni, Ecem Mekke tenni, doğanın değil. Sonra mahım Allah'ın yoluna sakın gitsinni. Şu torunda kavdatları dilimi de öğretmek gerek inşallah. Şu torunda şoförüm bet ahlaklıklar şu istap bilen ayarlar. Gawa ahlaklıklar da şu istap bilen gelir. Doğa etmekdik, gawa adam bilen gelmekdik, terek adam bilen gövleňi çekmekdik inşallah. Bu taýda musulman dogum ýene soraşy, men arkama diýipdir bir geň düşnükli hat ýazylýar diýipdir. Arkasyna geň düşnükli hat ýazylýar diýipdir. O soňky ödümde okutdum diýipdir, gawalar mı hadiýan diýipdir. Şu näme diýipdir da? Bu mümkün jyllan üstünde bolsa bolar. Arkama yok hat ýazylýan bolsa bir nemelikde bar, düşnükli bolýan bolsa mümkün jyllan üstünde bolsa bolar. Elbette bazen olanjykda görnýär şi dünýäň ýüzünde ortam barahym immanna la ilaha illallah ýazylýar, Muhammedur Rasulullah ýazylýar bilýär. Ola da Hudaý Taala bir alamaty da, bir his on gawlygyna ýa telekeligine ýa birdatda bidatda deliller musulman dogun. Ortam barahym falan taýyryň ýanyna Allah'a diýilipdir diýip o weli bolmaly. Eger şo bilen weli bolýan bolsa men de weli bolmaly, wedine. Sagal ma Allah Taala diýýärdi. Bu taýda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýýärdi. Her günde görjek oda geler. Men köýke diýin. Eger şu bilen adam weli bolýan bolsa men de weli bolmaly. Welilik bidatla bilen näme musulman dogun. Gawlyk da bidatla bilen. Gawlyk inna akramakum indallahi atqakum. Sizin fiilgiraňyz Hudaýadan gorkýaraňyz. Haramdan haram emeden gaçýaraňyz diýdi Hudaý Taala. Bu falan ýerme Allah ýazyldy, o taýda bilen körtebe bilen falan ýazyldy. Bu da gawlyga ýa telekelige deliller. Hudaý Taala öz gudretini her bir ýerde köýke diýip durur. Bu musulman dogumny şorum. Bu da hissatdan düşnükli hat bolýan bolsa mümkin jyllan üstünde bolun. O hossaňlar desen inşallah Taala şoň bereketine aýrylar gider. Has doga da gerek bolsa ol Kur'an'dan hadisten bir düzlen doga var. Rabbi a'udu bike min hamazati şeyatin ve a'udu bike rabbi yahdurun. Allahümme ec'aluke fi nuhurihim ve a'udu bike min şururihim. Şu doga insanlan zıllardan bir de düşman var. Şu düşmanlığın evine bir necat. İnsanlardan bir de düşman var. Bakilçilik etpirerler var. Görüntülük etpirerler var. Bir de teleke doga becek etpirerler var. Cadu etcek etpirerler var. Şu insanlan zıllan düşmanlığımız var. Şolardan necattan çürüyüm. Şu suratını var akıyım. Şu yankı doğa kime gerek bolsa men iýip başlarım. Elbette arada bir ýerde ya da özüň gawwasaň diýe düşmanyň da bolmar diýe da. Men dedim gawlan gawsa Peygamberler diýdim.
Peygamber'in hakkında Kur'an'ı ve kedalike cealna li kulli nebiyyin aduven min şeyatinil insi vel cinni. Şu formu her bir peygambere insanlardan, cıllardan Huday Teala diye düşman koyduk diye. Düşman peygamberden kıvamış, kavdamış bu şurada. Her necide kavvala ağatır. Her necide hem kavvalan böyle yine de suratında bakiyler dağıtlar bolya düşmançılık ettiler Huday Teala yani. Yeni bir Müslümanlığımın doğru şey ki it bolya, pişik bolya namazda duğan gelip tüykönte diktir da. Namaz okuyup durdun kaptara pişik gelaya. İt gelaya, tüykönte. İmmanı tüykönmeklik bilen ya pişik hatta ağzında bilen egin başında doğanı vurmaklık bilen namazda hiçbir ilat gelmeyen. Elbette it eğer immanı tüykönse ağzını vurmaz. Ha çon ağzı haram. Ağzını vursa dige namaz bolmuyor çünkü labasımız haram oldur, egin başımız haram oldur, necis oldur, o var namaz bolmuyor. İt yani tüyköneni bilen hatta iman öyle olsa necaset gördü necaset yok mu? O adamın imanını haram etmiyor. Kâvutta it tilkiniyen de biliyor musun? Şimdi yağın yaptır diye öyle oldur. İtin tilkinmesi vardır. Şu tilkinen de şu imanı görüp de necaset bolmasa ne mi adamdan çok iman haram etmiyor mi? Yok. İmanın haram bolmuyor. Meğerin ki ağzından manak suratından birin iman değil de o suratından haram etmiyor. Yine bir soru, iki soru kaldı. Üç talak bulan ayal diptir. Bir Müslüman doğum ayal üç talak buldur. Hiçbir iğdini alıp bulur yani yol yok mu diptir lan. Üç talak buldur birinin ayalı. Müslüman doğum soru yaptı. Hiçbir iğdini alıp bulur yani yol yok mu diye de. Kimden sorasan başka birine barmasan bolanak demek yani. Kıyına hakta şeyde Müslüman doğum. Diline gayim bol. Alma şu kefe ağzında. Ha. Zaten şu kefe üç taraf çıksa ay ahunamın qaharın elbette diye de. O hoştun kefe diye de. Hem yok şu qahar elbette diye Kur'an olayım. Şu kefin başına varmalı Müslüman doğum. Üç taraf ayağına talak diyden kendin dige ayırlayalım. Buna yol ne? Yol şey. Bu gitmeli. Aybaş, üçten aybaş getirmeli. Gevretinde oğlan mı o da bu dünyaya getirmeli. Başka bir adamı gider çatılar. Çından toy etmeli yani. Çından toy etmeli. Başka bir adamı gider çatılar. Gelecekte o adam dünyadan gitse ayrılsa. Ya o bilen onuşmasa ondan ayrılsa, gevrel ayrılsa karnak çağa dünyaya getirilen sonra gelip başarır. Gelecek o da. Yok da üçten aybaş getirip de sonra gelecek o da öyle gelip başarır. Yoksam Müslüman doğallam taada başka bir yol yok. Berdeki bir tezine dönen yalandan halallan kişilik bilendirle onlara ağlanman kardeş. Laneti yol. Allah Teala'nın laneti var şu adamlara. Peygamber'in laneti var, insizin de laneti var diye ben okudum kitapta. Hadislerde Huday Teala'nın yalanın marahın suretine şey dip verirler. Ba. Ne mi? Falan nişan falan, kari falan ahun dip verirler ve Huday Teala'nın ki ahulun da o teleketi var. Şolara var rahim Allah'ın amallar Huday Teala'nın. Şoňa qati habardar bolmaklyk gerek. Dünýäň bir geçip barýan umurda Türkmenliň naklyna gelipdir. Qyyd bilen duuda gatçak düşmäpdir diýdi. Alıp dursun toyup atdyrdyň. Aýtmalardan aýdyp dursun, ödüp dursun da. Gatçylyga düşmäpdir aýala. Mundan ödüp durdyň. O gitsin öde ýaşaýyşyna, sen de gidip öde ýaşaýyşyň. Aljakmaň ýan suratyny. Ebetde bir ýol bar. Bir ýol bar, ýardyma çykdy. Onu ýöne bir erkadem berek etip bermäni. Hamana bir teň doýsun bar. Aýalyna gaharyny üç tarak berapdyr. 3-4 tane çiğ çağda galygy. Nämet bilinni. Nämet bilinni bir ýol şey. Sen şoň doýsy bolsaň, ondan akına aýryşylan üç tane haýır geçdindi. Çyndan ilaryna at çekip men şunu aýal edip aljak diýip haqqy aýal edip öňe getirip bu hatda tomaşa tekendämiň ýerinde harjy borjundan başa. Haqqy şu suratyny alyp hetmin ýene bir ýatyp turmaklyk gerek. Ondan sonra şu doýasymyň günüň şu dargama dipde barahym soram talak bermekdik kesinle diňe sen bilýän başga adam bilen akýany. Şu diňe doýasymyň toýu dogurlandyn başla ýaşaýyş dogurlandyn diňe sen bilen Hudaýyň garnak görüň. Umit badipde Allah şamir rahmetullahi Hudaý Teala şoňa ejir bersin diýen galyban şükürüm bar şuda. Şeýle bir dada suratyndan ejada bakmam doň. Ýoksam ýokmy ejada ýok bulatda. Taada Türkmenistan dogurlamy Muhammad dogurlamy siz kän hat ýazyp dursaňyz. Sorak etýärsiňiz. Menne senin hatyny okap bilemek dogry. Tadyna da şanakda bolýar dogry görnenle ýok. Otam siz men bagşlan, ha bir hatyny okamak maňym bolýar, elbetde siz birda deseniz, şu TikTok'uma etýäne ýazyň. Allah taala netip etse, başa Türkmenistançy daşçawerteki dostlarlary ki
Sonra Türkmenistan hatın bilýärler. Ola şonu maňa okap berýärler. Şu ýerde inçeme sorada şolan nädi? Şolar inşallah Allah'tan netip etmezdi. Başardymı ola jogap berer. Son soraga diýmem, pitada falan zat ýatdyrlar. Yine bir muhim soram bir ki şuulle şoňsyny beter gurrunken. O da şu Filistiniň gurrun. Şuparam holata gardan mordan mortbatilla diňe bugünüň gurrunde 50-60 ýaş edip durlar. Şeyde bir ýagdaýda ki şu açyda täzejeňde başlagly. Biz bu unwany musulman şoň hakynda öýdip hämine. Dikkat musulman dogaldymy da. Çe Filistin bolsun, çe Taýan bolsun, jahanyň goçetinde bolsun, her ýerde bolsun, haýsy bir musulmanyň gynçylygynyň hakynda awwal başdan doga etmek gerek. Doga etmeklikde bakyçylyk etmeliler, öldüğünde hakynda şeýle, diýilende hakynda doga etmek gerek. Ki Allah şol kömek edewori, nusrat edewori, bagşlawori, kömekçi bolawori diýip awwal başdan doga etmek gerek. Kileňde eger ýagdaýymyz bolsa, elimizden gelip duran bolsa, malymyz bilen, janymyz bilen şolara kömekçi bolmak gerek. Bagan elimden gelýär, malymdan, janymdan. Häzir musulmançylyk gynçylyk fark etmeýär. Filistin bunu oradan bunu Lubnan bunu her yer bolsun. Elimizden gelip duran malymyz bilen, janymyz bilen şolara kömekçi bolmak gerek. Ýa bir wagt bolýar, elinden gelen şu wagtda Filistin'e men näme berýär? Kime gitjek ony? Men gitjek bolan kime gitjek? Ýagda ýok gitmeklige. Ýagda ýok ýerde Sure Fath'ın 17-nji aýatyny Allah Taala Rabbimiz diýipdir: "Leysa alel a'ma harac." Jeňe gitmel jahada çykmady. Bir adam kör, on günähi ýok diýipdir. "Ve la alel a'raji harac." Bir adam paýtyk meýdan jahada gitjek bolsaň sen paýtyk bolmalylar, paýtyk bol hewatyna gitse gider. Giderler başa ýit bolarlar ba? Ýok. Paýtyk gidebiljek ya. Oňa da günäh ýok diýipdir, jahada çykmaly diýipdir. "Ve la alel meridi harac" diýip Hudaý Taala. Merid adam can tagda gitse öýde halka ýok. Suratynda da jahatdan şoňa galmaklykdan, jahatdan galmakla şeýlegat ejady beripler. Elinden gelmeýän o. Elinden gelmeýän duran ýerde, elinden gelýän ýa-da doga bolsun, şoňa ýaşmaly. Elinden gelmeýän duran ýerde bu zatlara bir de bir mesuliýeti bolanda bilen elimizden gelmeýän Hudaý Taala bize şondan bilen şonu hantama diýdi. Bizden tagazat ýok. Üçüncüden bar tawanaýymyz da bolsun dahi. Elimizden gelipdi falan ýerde jemgutdur, falan ýerde falan mutdur. Eger kafir biziň özümizde dopulsa, onda kim muňa uny durmakdyk bile fark. Emma haýsy bir ýerde şoňa meneş gurunda bolýar da. Ulata tarap kişiler, tarap borçlar dağıtlar bolýar. Baryň da bolsa, güýjüň de çatda gitmeklige hawlykmaly. Dikkat etmeli, iýdargamaly. Şun aňatynda näme? Hudaýlyklyk barmy ýa ýok? Şeytanlyklyk barmy? Allanmalylar biz. Biz ýa allandyk Daişiň gurrunda. Daeş da döwlete İslamiye da döwletiň adı da döwlete İslamiye Daeş da ara goşan şoňa ady. O ne kadar wol turdylar he? Dogry hökümet ýörtjek ýalak, dogry İslam ýörtjek ýalak, dogry Kur'an ýörtjek ýalak, ne kadar ha millet jawan oglanlar şonara allandylar, gitdiler. Dinan oglan şokuldy gitdiler, ahyrda nämetdi? Hemen 40 göberdiler. Şoňa men hiç çakolaýanym. Haýdy bir jahada çykmaly bolsa, elinden gelip duranla bolsa, birat deriň emeli, kimiň baýdagynyň aşagyna uruşjak. Şoňa muhim da biziň jahada gitmeklikden maksat, uruşmaklykdan maksat, malymyzdan, janymyzdan harz etmekden maksat Allah Taala radyna bolmaly. Allah Taala ol bir zatdan bady ki şoň şeriatyna wala bolsa, başdaýak duran adamna şeriaty ýörtjek adamna bolsa, şonda ejada var şolar goşulmaklyk. Näki her wagtda adyna ýa Daişine bir ataqda Hudaý peýgamber la ilaha illallah diýeni bilen musulman dogallam, on hudaýlyklyk çykmaýar ýani. Otunçu da çok önemli malahim bu zatdan hakynda hawlykmaly der. Tödün gykary wede, şuna men şeýle o doga etmeli. Malından kömekmi? Elinden gelýän bismillah. Janyndan kömekmi? Elinden gelýän bismillah. Elinden gelmeýärmi? Şuna bir de günah käsirik ýok. Elinden gelýärmi? Ýa kıyarak diýeriň emeklik gerek. Ki şu wagtda şu gurrun bolupdy, şeýle bir ýagdaý bolupdy. Mıňda ýygynyň hene näme boljak bildir. Çünkü ýygyny hirek barar ha. Ýygy näme? Hatta hudaýlyklyk barmy karşylady? Çöneger haýsy bir hereket fark etmeýär. Haýsy bir hereket bolsun, mektep bolsun, mesjid bolsun, hüjre bolsun, agynçylyk bolsun, karyçylyk bolsun.
Fark etmeýär. Hükümet bolsun, jahat bolsun, haýdy bir zat bolsun. Hudaýlyklyk bolsa şonna, şın şonu ýördük duran adamlar. Çyndan Allah Taalaň razylygyny maksat tutanlar bolsa, musulmandygyň ýergiç bolar, Rabbim Allah Taala başyna alyp çykar. Hudaýlykly bolmasa, ýeri bolmar, uzak gitmer ýani. Ýa arada da teorekde de hatta ýa ýertisire dahy. Türkiýeň ýertisirmesi bar. Teorekde ýertisirdi bilýän. Şonda näme boldy? Ýekiji bir öý tom bolupdy. Hudaý Taalaň öýde, adamyň öýü. Bir adam öý tom bolupdy. Näme üçin? Şol öýde bir ýaşly adam garyplary, ýetimleri gödäýärmişdi. Şol öýleň üçinden Hudaý Taalaň maksudundan tiýap bolma taqqapdy. Şu taýdan çok bolan bu zatdan hakynda hawlyk matlyk gerek ýani. Tasmir göreýli. Etekde ýatdylar, näşden soragy göreýin. Wagtymyzda o da geçip böyle. Bir saat 15 bolupdyr. Taýdak soragy musulmandygyny beterken. Taýdak soragy beterken bu da beter odaga gidende meni başyky musulmandy gollama gödemek kyn bolýar. Siz men soragy jogap bermek diýip kyn bolmaň, narahat bolmaň. Beter zeruri gerekli bolsa WhatsApp'tan datdan İbran Telegram'dan diýmeni gorkýan ken elim ýetenek dogry jajaly hat bilen näme bolsam ken elim ýetenek dogry. Hop hinlikçe bolýar. Jazakumullah hayran. Bi TikTok'ta benim bilişime göre şu TikTok'ta yani live bolupdy da. TikTok'ta belli bolşuna göre şu gören gördü galyn ýalak bolýar. Ama Instagram'da belli de. Instagram'da bunu inşallah Allah'tan tawfik bilen save edip goýar. Kim gelecek o da hafiz yoluma ursa inşallah Taala Instagram'a girip başaran. YouTube'a elbette geçmekte biraz wagt alýar. Allah'tan netibete onda men goýup tapşyran. Hendekçe bolýar. Jazakumullah. Assalamu aleykum.